köykini gavur düzeder. Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Men özüme karşı harekete başlan bir mahluğa hak yolunu görkezmek üçün bu kıska videonu tayarladım. Onun adı Karacaoğlan Türkmen. Hava yanlış duymadınız. Kapkaraca. Hazır sahna çıktı. Ol gizlenip yatırdı. Juda gödök yanlış koyuverdi özüm. Bu Allah Taala'nın ona beren cezası. Ol hakikata karşı kıssanıp betpälinin aldabına düşüp bana hücum etti. Halk üçün hak yoluna çıkan Karacaoğlan Türkmenin akkavundam, hasabam, yolum, maksadım birdir, unutmam. Haram nefsinin uğrunda hareket ediyen mahluktan her hil zada karaşı vermeli. Onun içindeki karanı Allah'can pis yüzünü çıkarıptır bireyem. Ol göriplikten halkı aldacak olup ediyen pis oyunlarının paş boluşundan umuman aydındı hakikatin önünde ecizliğini boynuna almacak olup nalacedin oyununa başladı. Hiç hil ahlağı bolmadık. Türkmençilik, insanlık, mehir, söýgi, maşgıla. Çağa mehir vermedik, ata-enäniň hayır duasını alıp bilmeyen, ıýgyp yören sergezdan, küýki, mahluk. Onun üçün ayal maşgalanyň, enäniň, ayal doganın, uyanın hiç hili mukaddesligi, gymmaty yok. Keşke meniňem ayal doganım ya uyan bolsady, elini oşap, duasyny alsam. Hemme zat Allah Taala'nın ıhtiyarında. Bu tesviri menin videomun aşağına yazmak bilen sen ören gödök yanlış koyuverdin samsyk. Sen bu yerde bana del külli Türkmenin erkek göbeklisinin namusunu degdin. Türkmençilik ar namus ölmedi, ey nadan haramkor samsyk. Şonuň ýaly tesvir yazmak bilen ilkinji nowatda haýsy mahluklaryň taýpasyndan döňgerkezdiň. Belli taktikany kimiň ulanýandygy hemme belli. İnternette fake sahypadan yazılýanyny bilmek kıyın däl. Üns verin. Adynyň üstüne bassaň yeterli. Haçan döredildi, materialy barmy, ýokmy? Hemme zat gözüňinde ýalpyldap dura. Sen surat ulan, adyny ulan, farkı yok. Ha, sen meni
bu şekilde psihik taýdan täsir edip yoldan çıkararın. Halky üstüne şeýdip küşkürerin diýen olsaň gaty ýalňyşýaň. Meniň sabyrym seniň ýaly, pis, nalaje deýinleriň müňüne ýeter, arkaýyn boluber. Halkam samsyk däl, her ýazylana urra diýer ýaly. Her hil tesvirler yazmağa başladım. Men prezident bolsam yüzüm açarım, $1000 veririm. Hemme zat pul bilen ölçenýärmi? Harydy, köçede hem geçmeýän adam satýan jansız. Samsyk. Senem men adımdan plankany azyjyk ýokary göterip halka yalan wada berip otyrsyň bärde. Yine burada bellek geçişim geliyor. Bellek geçişim size bellek geçişim geçecek dur. Niye şu diktatör Bärde stavkany göterip otyrlar. Başka mesele bu. Ýöne zamy kaýdadyp dursunuz. Mertebe, ar namus, vatan, bu zatlaryň bahasy pul bilen ölçenermi? Satylarmy ýa dükandan, internetten onu satyn alyp bolarmy Hudaý bermese? Adamyň özünde doga bitdi olmasa, sen bireýem töwereňi satdyň bilýän, sen ýene satarsyň. Gayrat et. Men türkmeniň eşegi. Bu ýerde sen meni däl özüňi eşek eden ediň, samsyk eşekleň görkezini uçtaýdy. Ýokarda haýsy taýpa diýende şagallary gözüňde tutupdum. Ýöne sen doýmaz dolmaz şagalyňa nimfamanka ganjygy. Goýrugyňy gys. Ýogsam kimdiň belli bolup seni halk guzladar, men däl. Men senin kimdiňi ýarym saatyň içinde çözdüm. Ey ganjyk, tağ üstünde edilen göçümleri bağlamak maňa hiç kıyın olmadı. At göçümünü oynayan piyadan hapa arkası yüze çıktı. Indi ketegiň daşynda saňsap ýören ýykmanda ganjyk şagal saňa ýekije duýduruş. Mende birinji, ikinji duýduruş ýokdur bilýän. Öňem aýdypdym. 48 saatyň içinde belli şunu. Şu material çıkandan sonra 48 saatyň içinde Garaja olan Türkmen ady bilen açan fake kanalyny ýok edersiň tesvirleriň bilen, haram tesvirleriň bilen. Men sana hakykatyň adyny kirletmäge ýol bermen. Olmasa beýleki haram niýetiň bilen açan we adam garalamak üçin hereket edýän
akkauntlaryňy da baglap seni elince halkyň öňüne zyňaryn. Ekeji gezek senin ediyen ýoluň bilen sana garşy hereket ederin. Men öz aýdan sözüme däl, harpyma çelli jogap bermäge taýýar. Eger bir ýerde ýalňyş hereket eden bolsam, oyun başlamadan gutardy. Şah mat.